Destur! Osman bey geliyor. Osman bey täze sezonam gutdulla oturanda. Beyim. Wah, beýim. Destur badyrlaý. Hadi ya otur geç. Bular ýylamaga başlady indi. Gün ýokdur maňa. Bu dört gözem haçan görseň gapdalyndadyr. Şo gep gözläp ýör. Gelýär-ä beýim. Dag ýaly bolup gaýtdy aňyrdan. Osman beý çoh ýaşa! Çoh ýaşa! Osman beýime Bala hatyn alyp çapyşmaga-da gitdiler. Ýaşlygy ýatlap. Illeň är-ä şeýle bolaýýa. At münüp çapyşyp ýörler. Sus hatyn! Näme şu wagt şeýdip meýdanda çapyşyp bolýan kinodyr-da. Şo döwür çapyşar ýaly şu wagt çapyşyp bolýarmy meýdana çykyp şeýdip Gelniň bile. Kinodyr-da serediberdi. Waý, çapyşasyň gelýän däldir. Sus hatyn, hä barýa bäriňden aklaw. Bu heleý kimkä, bu beg kimkä? Oppa! Orhanam geldi Arnold Şwarsenegger ýaly bolup. Adam habarlymy bu zatlardan? Lal bol. Wan Damme nirden tapdyň-aý? Beýler waka Wan Damyň geplerine düşündiňmi? Wah, garasy beý. Indi bu lal ugrada. Eh, seň günüň sanalgydyr o Osmana garşy çyksaň bar-a göni. Başyň talangy-da. Nädeýin seni, nädeýin? Beýim, beýim. Nädeýin, kelläňden dynasyň gelýärmi? Özür dilerim, beýim. Özür dilersiň. Goşra, goňşulara masgara etdiň, saçyny ütýäň-o. Sus, lal bol, hatyn. Hydyşyk hydyşyk açyk bolýar häzir görmediňmi gorkaryn. Bak kino bir gutarsyn entek. Sen-ä etmelisi bardyr naýzadan geçir. Waý, başarjak işiňi bir aýtsana. Tekfur haramzada. Indi seňki gutardy häzir Osman beý biläýse. Wah Aladin jan. Şu taýda men bolan bolsam mana näderdim bilýäňmi? Şu taýda küçük küçük naýzam bilenem şar kikillem. Men tekfur däl beýim. Wah sen tekfur bolan mal şu wagt. Tekfur bolan mal diýen Gyýw, ýer çekin. Bu zatlary oňarýan bolsaň men ýüzüme ýygyrt düşjekmi? Sus hatun şu wagt gaharym gelip durka. Aladinima pabugaý gedegine salypdyrlar. Kendini öldürtmeye çalışma. Heşelle kakýaňmy şoňa? Tentek heşelle kakýaňmy şoňa? Özür dilerim beýim. Uzur dilemän nirä gitjek? Ana Osman garaşyp dur häzir. Katapultany sypdyrýa gitdä. Boldy gala-da gaýtdy, Aladiniňem işi gaýtdy öýdýän indi o taý asyk dur habary ýok andan. Osman günäkär oňa. Näme üçin? Jar Hudaý garaşmaly-la näme? Osman günäkärmi? Osman günäkär. Osman günäkär. Günäkär Osman günäkär näme? Osmany günäkärleýäňmi sen şu bolýan zat? Osman Osman günäkärmi? Aý günäkär. Bir serialy masgara bolduňyz ýuwaş bol. Sapdy-da elin. Nätdim? Oňardyň-a ýöne şoň kakasy. Kim beý? Sen benim beýimsiň. Dogry aýdýaň hatyn. Hany nämäň bir ýerine.